bizim amala sürüyen özgürlüklerimizin ödenidir. Bilim işgörleri, mehriban uçurumlar, sizi ulu coşkun davaralar bilen belirleyen bilimler bayramı soňky jaň davaratı bilen ýene de bir gedek tüýsürekden mutlaýaryn. Sizin her biriňizde soňky jaň davaratyny şatlyk şagalyk ulu büýtünç bilen toýlamaňyzy, janyňyzyň sag, işde we durmuşda ilmi dama üstünlük adammaňyzy arzu edýäryn. Ulu durmuş ýoluny adam batýan mehriban uçurumlarymyz, ýollaryňyz hemişe ak bolsun. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Gelin de olsa Etraf Polisiýa bölüminiň vekili Rozef Döwlete söz berelim. Kadırlı okuwçylar, muğullar, mehmanlar, şoňky dawara bilen gutlaýaryn. Ondan bu yana da indiki aňyzdaky synawlardan gowy bakalar bilen geçip ýokary okuw zaýlarynda okumagy arzu edýär. Gelin de olsa ata-eneleriň adyndan Umar Wasadowa söz berelim. Hormatly mugallimler, hormatly uçurumlar. Men hem ata-eneleriň adyndan sizin şu dawaraňyzy mehirli gutlaýaryn, sizle ak ýol arzu edýän. Hormatly mugallimler, sizlere ulaqan Allaha hyzmat edýän şeýle ajaýyp ýaşlary terebelmäge. Oşandygyny goşanlygyň üçin. Ulaqan Allaha hyzmat işleriňizde üstünlük arzu edýän ýaşlara ak ýol arzu edýän. Wagtly bolun. Egzamenleriňizden oňa geçin. Ýaşlar hemmäňiz üstünlük arzu edýän. Kadırlı mehmanlar, hoşuma sözlerinizde taňyr ýalkasyn, bile bolsun, Hudaýdan gaýsyn size de. Siziň hem görjeňiz gowy bolsun, mydama ýoluňyz ak bolsun. Hudaýdan öz penasyny saklasyn sizi. Siz de selerini oşurmagy ruhsat edelim. kynçylykdan geçen wadyňa olar bat goşsunlar seniň badyňa. Mektebiň uçurumlaryna, uçurum lentalaryna goşulmagy ruhsat edelim.
ýatlardyň geçen günleri gözüňe ýaş aýlap berdiň şonda. Görnähil oňat mektep ýyllary. Gelingilde bolsa 10-njy B sınıfyň uçurmy Aşir we Suraýyň hemde 10-njy C sınıfyň uçurmy Gaýyp we Amaralyň gutlaw goşgularyny dinläýin. On yıllar edebiyat filmleri veren, edil moğolyumlar size minnettar. Bize mekr verip kuprağın yerin, mekr moğolyumlar size minnettar. Mekrivan enem dey mekrine çoyun, yaş kalımda hiç öşmecek iz oyun. Güçlü bilim verip bizleri söyün, Begül moğolyumun size minnettar. Adam karşılığınız hem de edebimiz velene. Edebiyatı ağımıza uyduğunuzu. Her sapakta şirin sözleriniz bilene okap adam bolun diýdiňiz. Yeni şeýle moğolyumlaryň birisi Akmurat moğolyum size minnettar. Güçlü matematika ince sırlaryny öwretdiňiz. Size ulu hormat bar. Ekdeň howlusyna ýangadan basanym. Bugüni ýağmursyň 10 ýyl geçipdir. Hoşlaşasım gelmese de sizi bilen ne Allah hoşlaşmaly pursat geletdir. Kadırly klassdaşlarym, edil moğolyumlarym, her biriňiz ýatlap pikir edeýin. Yüregim köýsände her wagtal sizi setirlemden göllep tapaýyn. Bir neçe ay geçdi günlerim sonça, indi aýryşmaly wagtymyz geldi. Bilece okattık dostağım yedik, hiç kaçan yadımdan çıkarmam sizi. Mektep yıllarımız vaqtlay tapar, yadlatan yürekte gozgulun kopar. Yıllar geçip küser birek klassdaş oğluluk yıllarını nereden tapar. El atystady alan klassdaşlarym bugün moğolyumlar bilen hoşlaşyp barýar. Edil moğolyumlar perdentlerine ak ýol edip enämi diýär. Ýatlama diýip kelamagy ýatsaňyz, şahyr bolup goşgularyn düşüňiz. Ýürek joşgundan moğolyumlar aýtsaňyz, şatlanyň çäwini bilseňiz. Meň dedi guşa, okanda sapaklarymı goýja, maňa nusga bolan moğolyumlarym. Gelingilde bolsa sınıf ýolbaşçylar Mehmet Kuliýewa Oglubal, Hudaýnazar Mawlam, Lapina Irina Vladimirovna, Awliýaklyýewa Gowhar Ahmedowna orta çağırýar. Sınıf ýolbaşçylaryň adyndan Awliýaklyýewa Gowhar Ahmedowna söz berilýär. Дорогой 10 класс, поздравляю сегодня вас с самым торжественным и волнующим днем. Пусть таких торжественных дней в вашей жизни будет очень много. Хочу пожелать вам, чтобы кораблику вашего счастья всегда сопутствовал ветерок удачи. С завтрашнего дня в вашей жизни, вернее, вы вступаете во взрослую жизнь. В этой жизни, чтобы сделанные вами шаги были крепкими, твердыми, успешными и удачными. Счастья вам! Adırlı uçurumlar 10B, 10C sillere de hemmeňize şul davaradan pidalanıp gutlayan, gutlamak biletilere bir can sağlığı arzu etýän. Hemişe ähli işliňiz, zorowaçlyk, ýyl ýurdumyza bähwitli adamlar bolup ýetişmeňizi arzu etýän. Дорогие выпускники, дорогие родители, дорогие учителя, я хочу поздравить всех вас сегодня с окончанием учебного года, а выпускников с окончанием школы. Дай Бог, чтобы в жизни вас всегда сопутствовала только удача, счастья вам, здоровья, доброго пути по жизни. Дорогой 10 А, мы с вами целый год вместе работали, воевали, трудились, чего-то добились, я думаю, правда? Я вас от души поздравляю.
И хочу пожелать вам всего в жизни самого-самого лучшего, чтобы вы были всегда достойными, чтобы любили родителей своих, не забывали нас, своих учителей. Всего вам самого-самого. Зеленой дороги вам по жизни. Счастья вам, здоровья, удачи. Hormatly muallimlar, qadrli enatalar, qadrli oğanlar. Hemmeňizi şunky dagara bilen gutlaýaryn. Uzak ömür, can sağlyk, ýollaryňyzyň ak bolmagyny arzu edýäryn. Hormatly oğan beýler. Size bolsa hormatly mamule. Her haydiňyzyň aýratynja ýüregimde ornuňy bar. Ýollaryňyz ak bolsun. Qadrli muallimler, şoň bir Ullukan Taňry elkasyna diňe sınıf ýolbaşçylary däl, eýtem sınıfda okudan hemme ders muallimlary, aýratynda başlangyç sınıfda hemme dat başy gowy bolsa tamam gowy bolýar. Başlangyç sınıfda okudan da Abdullah Elberazyna Hatan ba gödeli, öz murady ba gödeli, uçurumlaryň adyna Ullukan Allah elkasyny Taňry elkasyna aýdasym gelýär. Şu muallimler A harpy, ya harpy, B harpy tanamany öwretdi, goşmagy, aýyrmagy, adam bolmagy. Şu muallimlerden başlandy. Şoň üçin muallimler görjeňiz gowy bolsun, budama depeňiz atuda asman bolsun. Saglyk bilen ýaşaň, Hudaýjan köpek uzak ömür bersin size. Abrayňyzdan, betebeňizden budama bir günden dawarasy daga açdym. Ilmi dama, alma ýaňaklaryňyzda, badam gawaklarda bolsun ýylgyryş, bolun siz gökdäki bölegi aýyň. Bagtyňyza bagyt goşsun galkanyş. Indi bolsa 10-njy ABC sınıf uçurumlarynyň minnetdarlyk sözlerini dinläliň. Olardan Ýollyýewa Jeren, Ýumaýewa Zarina, Jumaglyjeva Ayna orta çağırlar. Дорогие наши, милые, любимые, добрые учителя, мы, ученики 10 класса, от всей души, от всего сердца поздравляем вас с окончанием нашей школы и желаем вам крепкого здоровья, за ваше терпение, за вашу доброту и ласку. Мы вас никогда не забудем. Низкий вам поклон. Дорогие выпускники, мы, учащиеся 10 класса, всех вас поздравляем с окончанием вашей школы. Желаем вам крепкого здоровья, всего счастья. Марин, спасибо большое, взаимно. Häzir bolsa oňja asyn toğuşary, mektebe taýarlan soğuty. Şoğut ören gymmatly, şoňalyk soğutlary hiç pul satyn alınmasa soğutlar diýsem, ondan aýmal näme üçin diýende bu mektebimiziň gözelligini, owadanlygyny, araslygyna kömek edýär. Biziň remontymyza kömek edýär, biziň sınıflarymyzy gözelleşdirýär. Şonuň üçin häzir biziň akçaýyp gyljymyz oňja asyn adından mektep müdürine öz oňaýar. Garşlany. Berekellah. Ne oldu siz ne oldu sana? Qadrli muallimler hem de şu davara gelen aziz mehmanlar.
Men hem öz izimde 15 sınıf uçurumlarımın adından şu şansıyla bilen kızım hem de mehirli kutlayan. Kutlamak bilen muallimler sizlere yengil olmadık muallimçilik käriniźde diňeçe şowuklar ýar bolmany çyn kalbymdan isleýär. Mehriban uçurumlar sizlere hem 15 sınıf adından hem de öz adımdan şu şansıyla münasibetli geçirtiren davara münasibetli çyn kalbymdan kutlayan. Kutlamak bilen sizlere ak yol arzulayan. Yine ki devam edecek. Ders sınavlarında hem üstünlüklerin yer olmalı. Diňeçe akmayan yolunuzun ak olmalı arzu edýän. Ak yol hem razı olsun mehriban uçurumlar. Emre orada yetişim ala udan linoleume baykuluna on cepatın pokusa olsurya. Allah kafkatın bilen nazar Jorayev. Yeni bir klasımız gözünleşiye topuk, yeni bir klasımız udanlaşiye. Hazır ol siz nöbeti Mengli Halikova. Qadirli mehmanlar hem de uçurumlar, men sizin en son kıcan davaranızı üstünlükle kutlayan. Ders sınavlarda üstünlükle bakalar almanızı Allah Tağladan dile edýän. En şatlıklı günlüğünden şular yana olsun. Sizler yüzünüz olmasın. Edil yine olsun ala udan linoleume. Ondu çetin pun okuçusu, özüm spor çarelerine birinci, ikinci, üçüncü orun ilmi dama mektebe getirýän okuçular. Yarasıp bilen Mevlamız bolsun ýamaýkynda. Sowgat, mübarek bolsun muallimler sowgatmy. Ana okuçular minnetdarlygy, tarih kalsın, süýüji tarih kalsın. Hudaýdan aýtyn gadyr okuçular size. Ak mektebe qadam basıp gelemde, mehir bilen qarşı aldyň muallim. Minnetdar men size her bir günümde, gönlümden nakşy boldyň muallim. Geliňizde bolsa, täze 2011-2012-nji okuw ýylynda mektebiň bosagasynda nätlejek körpejige bilimler dünýäsiň aşaryny gowşurmak üçin mektebiň ders bätleşiklerde awraýyny gorap gelýän okuwçy Temir we Aýjamala söz berelik. Mehriban uçurumlar, qadirli mehmanlar, biz hem şu mektepde 10 ýyllap okap mehriban uçurumlar olduk. Hem de bizim mektebimizde 2011-nji ýylda täze okuw ýylyna başlajak bir näçe okuwçylar, körpe nesiller gelipdir. Gelin olaryň birleri aýtyp berjek goşularyny dinläniz. Endi olsa seretkinden ucağa açar mektebimiz köp araçta holluk taras mektebe tez yetmelidir. Mektebimize barýar her gün iyi sefer bilen karşılayan mektebim günýän näsil bilen. Mehriban mektebimizin bilimler açany eýe bolup, biz uçurumlar 4lik 5lik bahalar bilen okap ine şuňa gelip ýetdik. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlary ulugyndan bildirip, siz gelecekde watan dolandyrmaly adamlar bolup ýetişmeksiniz diýe sözlerinden uguralyp, biz uçurumlar gelecekde watana, halka wepaly adamlar bolup ýetişekdigimize, onu gülletmekde, ötürmekde öz goşanymyzy goşjakdygymizy siziň ähliňiz inandyrýar. Hem de ähli uçurumlaryň adamlar siziň mektebimiziň körpe nesillerine bilimler açany ulugyndan bilen gowşurýar. Körpe nesiller hem ähli uçurumlaryň ynamyny ödäp, gelecekde watana, halka wepaly adamlar bolup, mektep ýyllarynda 4lik 5lik bahalar bilen okap, mektebimiziň ad awraýyny belende galdyrjakdygyny berkinden ýar. Şol ynam bilen hem altyn açajagy körpe nesillere gowşurýar. Körpe nesiller siziň ähliňiziň altyn açajak bilen başlajak täze okuwyňyzy çyn ýüregimden gutlaýar. Goý siziň mektep ýyllarynda äçek adamlaryň belenden batdan olsun.